Hormatly prezidentimizin böwsümleýin owa hojuluk işlerini agrotehnik möhletlerde ýokary ýylly geçirmek barada tawsyrlyklaryny badawat iş ýüzüne geçirmegi özleriniň borjy hasaplaýan Mar welaýatynyň owa hojulukçylary şu günler eň bir jogapkärli döwür bolan Galla Orag möwsümine ähli taraplaryň taýýarlyk görýärler. Galla Oragny öz wagtynda ýokary ýylly geçirmek üçin häzir Mar Owa Hyzmat Önümçilik Birleşiginiň etraplaryndaky owa hyzmat önümçilik kärhanalaryna däne ýygan kombaýnlary Galla Oragny taýýarlamak, olary gözden geçirmek işleri guramaçylykly alınıp barlýar. Etraplaryndaky owa hyzmat önümçilik kärhanalarynyň hünärmenleriniň däne orjy kombaýnlary saklamakda we olary mögzüme taýýarlamakda alyp barýan işleri özüniň oňy netijelerini berýär. Gahrman arkadaly gahrman terdarymyzyň welaýatyň owa hojuluk işgärleri üçin daşary döwletlerden satyn alyp beren ýokary öndürjülükli däne orjy kombaýnlary Galla Orag möwsümine doly taýýarlamakda geçirýän netijeli işleri welaýatda Galla Oragynyň gysga wagtda ýokary ýylly geçirilip pähim paýkazym maglumaty bolup Pragy ýylynda bol halla hasylynyň ýygnaljakdygyna bolan önemi hasam fotolandyrýar. Mar welaýatynyň edermen babaday hanlary özleri barada edýän aladalar üçin türkmen halkynyň milli lider Gahrman arkadagymyza hem de hormatly prezidentimiz arkadaly Gahrman terdarymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar.